Geçenki jelise gürrüňiniň yzy. Mowzu näme öňsünedi? Arabystandaky görünen aý delil tutunypda biziň türkmen sähramyzda bir ulakan bir agzalalyga sebäp bolan ulamalar bar. Taryban bir on bäş ila 20 ýyl bäri. Olar ýok-ýok gürrüňler bilen öz töweregindäki adamlaň fikirini muşebbeş edip, fikirlerini oýlap, açyk sada türkmen dilde aýtjak bolsam ýagny aldaýarlar ýagny. Geçenki sesde bir sagany aýdyp berdim. Bir muridimki şo bir halaty ilmi edip orta oklapda milletiň fikrini şo bilen oýnaýarlar näme onda diýýär munda diýýär yhtylaf bar diýýär. Nämede yhtylaf bar? Onda inki dünýäň her çetinde görnende bolýamy ýa bolmaýamy? Ýa her kim öz ýurdunda görmelimi? Muň hakynda Hanefi mezhebiň ulamalaryň yhtylafy bar diýýär. Hom diýýär bäzi ulamalar diýýär türkmen sährada ony tutupdyrlar, biziň tagtymyzda muny tutdy, biz-de şoňa görä amal etýäris diýýär. Hop aga, seň wakan şahsyň yhtylaf bar bolsa, hop türkmen sähraňky gadymdan gelýän sürgün-ä belli. O wagty mezhepde şahsyň iki däne kowul bar bolsa, şu gelip bir yhtylaf etmeli meselemi? Yhtylafy mesele diýenleri oňa-da fetwa bar, muňa-da fetwa bar. Bu-da dogry, o-da dogry. Yhtylafy mesele şu bolýar-da. Hop, eger şu wagam mowzuk yhtylafy bolýan bolsa, siz gelip bir gerekde gürrüňden çürim, şu bir yhtylaf oklap, agzalalyk edip, belen-buden elam edip, iýmedik adama iýdirjek bolup, tutmadyk adama tutdurjak bolup, şu bir başagaý bolup-da bir agzalalyk salmaklyk bir gerekde gürrüňden çürim dogrumy? Hatda men ýadymda-da, togsanynjy ýyldaki şol Abdyjepbar ahunyň Nahat tagsyryň medresesinde şonuň oturyşdyk, şo taýda ulakan-ulakan tagsyrlar şulardan haýyş etdiler ýagny. Garabulaňkylardan, garakçyňkylardan ýagny haýyş etdiler. Aga siziňkide ýok diýmäýliň, bar diýeýliň. Geliň bir çukura tüýküreýliň. Geliň şeý diýeliň. Emma gyk-çyg edip barakyň kabul etmän gaýtdylar ýagny. Wagyz yhtylaf aýtýan kemsilerine görä aýtýan-da. Bak yhtylaf bar bolsa, hop agajan, Siz oňa tabugotda gadym Türkmenistanyň sürgünine görä etdahat saklasaňyz gawy bolmardymy ýani? Şuň erzişi barmy şu boluň gelipde yhtylaf oklamaklyga ýani? Ýene bir gürrüň bar musulman doganlarym. Bulaň bu aýtýan gürrüňde ýalan gürrüň. Hanefi mezhep boýunça şuň hakynda yhtylaf ýok. We-de iki däne räý bar. Hanefi mezhepde ki her kim öz ýurdy bilen bolmalymy ýa ýok? Şol magrypdan bolsa maşyga bolýan iki däne räý bar ýöne fetwa haýsyna? Fetwa şu ki her kim öz ýurdy bilen bolmaly. We hatda ýaňy taryban bir on bäş on alty ýyl mundan Mekgede-de bütin ähli sünnetiň ulamalary dört mezhep bola-bola Hanefi mezhebiň fukahalary-da şu zamanda diri bola-bola şu jelese şereket edip şuňa fetwa berdiler ki her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Oturyp şu taýda Hanefi mezhepde mufta bihi kawl diýilýär. Ýani fetwa berlen kawl şu ki her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Öz ýurduň ähli sünneti bilen bolmaly. Yhtylaf bar diýen gürrüň hakynda ýok. Inälekem Horasan, inälekem Belüçistan, inälekem Pakistan, Hindustan, Bangladeş, bütin dünýede ähli sünnetiň, Hanefi mezhebiň ulamalaryň gözde haýsy bir zada şuň hakynda fetwa berýärler ýa. O zaman aýtjak bolýanym, ýagny şudan şu aýtýan gürrüňki şuň hakynda yhtylaf bar, o jüre bar, şu jüre bar diýip aýtýarlar, musulman dogrulam bi dogry däl. Dykgat ediň ode Hanefi mezhepde kowullar muhtelef bolýar, mufta bihi diýilýär. Haýsy fetwa bermeli? Şu fetwa berlen kowul Hanefi mezhep. Galanlaryna näme diýilýär? Merjuh diýilýär. Bul bolýar rajih kowul, şony terjih beripdirler, şoňa fetwa beripdirler. Bul ýer merjuh kowul. Fetwa berilmäpdir. Merjuh kowul Hanefi mezhepde derhukm mensuh. Ýöne aýa Kuran bolýar mensuh bolýar amal edilmeýär. Hanefi mezhepde-de zeýif kowullar bar fetwa berilmäpdir şoňa amal edilmeýär ýöne. Gynansak-da şu wagt şu günki gün şular Şikep bilen milleti aldap berdi. Şu diýanat bolam şi. Mezhepde fetwa ýok zada milleti diýanat diýip kökelipde şu suratynda muny fetwa baýalak etmeklik diýanatmy ýa hyýanatmy ýani şi. Alla hidaýat etsin diýeli. Osamda ýaňky ýazgylarynda-da heýeti eftaý howzeýi falan falan. Siz o fetwadan näme kelle çykarýaňyz gardaş siz? Sizi ahun edipdirler kabul aga. Siz ne Seýi Buharyny okaýan, ne Seýi Muslimi okaýan, ne Sunen Tirmizini okaýan şo suratynda, ne Suneni Ibni Majany okaýan, ne Suneni Ebu Dawudy okaýan, ne Suneni Nisaýyny okaýan, ne Musnedi Ymam Azamy okaýan, ne Muwatta Ymam Malygy okaýan. Biz ahun boljakdygymyz şu sekiz däne hadys kitaby bize Umumy suratynda okypdylar. Sizki ahun edipdirler siz nähili ahun bolanyňyzdan habaryňyz bar. Sizem gelip tutada heýeti eftaýy howze ilmiýe falan diýmäň. Fetwadan näme kelle çykarýaňyz ahym sizi? Fetwadan näme kelle çykarýaňyz? Ýaňky zatlary okaýandan soňram lap. Malahym gaýym suratynda imtihan alyp sen täze Darul Ifta geçirýärler. Darul Ifta geçirilende-de sen fetwa bermekde hakyň ýok. Fakat şu gadym ulakal ulamalaryň beren fetwasyndan fetwa çykarypda malahym şu suratynda nagly kabul etmäne ijazaň bar. Agzlaryny doldurýarlar bilýäňmi? Darul Iftaýy heýeti Iftaýy Ozi Hewzi ilmi falan diýip. Milleti aldamadan çürim bir zat. Fetwany nirde görüpdir? Ondan soňam-da näme etýärler bilýäňmi? Jawan oglanlara täsip döretýärler. Näme täsip? Onda diýýär, bula diýýär şu Irana görä bolýarlar. Bula diýýär döwletiň ahullary, döwletden gorkýarlar. Hop, biziň ulamalarymyz ki bir gün öňçe araram başlaýarlar, ýa aýtda bolsa aýda okaýarlar, bular döwletden gorkmaýarlar diýýär. Geň galma zat wakan. Çyndan şeýdem kaýany? Göde, dykgaýyň kanun esasyň öz düzgünine görä, şu Iranyň kanun esasyna görä, madde dewaze sizde, on ikilenji, on üçünji maddasyna görä, biz ehli sünnet ejazamyz bar öz mesaili dinimizde, fykhymyzda, öz fykhymyza görä amal etmeklik. We şu wagta çenli siz görensiňiz, näçe ýyl bäri men Döwlet aga bilen ugrugymyz aýt aýt etmeklikde, arazany tutmaklykda deň gelmese-de biz öz fykhymyza görä şuny elam etdik ýaly. Ýalandan bir kefil jawan oglanlaryň agzyna alyp-da, a bagyşla agzyna berip düş suratynda gury täsip döretmeler bar ýaly. Ýagny siziň ulamalaryňyz döwletden gorkmaýar, biz gorkýan bolduk muny diýýär. Döwlet ýeke Amerika we Ysraýylyň öňünde dur. Ondan gorkana ki, siziň ahun mollaňyzdan gorkýan boldumy? Siziň eger ahun mollaňyzdan döwlet gorkýan bolsa, näçe boldy o ýyl tagsyryňyz uçýana minip barýarka elinden tutup düşüräkini alyp galdy, hakyň ýok haja gitmeklige diýdi. Hi, näçe boldy şo? Döwlet eger siziň ahundan gorkýan bolsa şony ederdimi? Biraz oýlanyň, biraz pikir ediň. Döwlet ýeke döwlet bolup dur. Näce bolýa şu gudraty bilen gelip şu meselede size zat diýenak, näme gürrüň bar, şuny özüňiz biraz akyl edip oýlanypda düşüneňizde bolmaýar musulman doganlar. Türkmen dürtmeseň düýmer diýe, hemme zat hemme jort kesi gelip size bir zat düşündirmelimi, biraz oýlanaňyzda bolmaýarmy, şu meseläň aňyrsynda näme ýatyke size şuň hakynda zat diýilmeýär. Näme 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 gürrüň bar burada. Döwlet haky bize ejaza bererdi öz mesailymyzda biz öz mesailymyzda amal etýäs ýok hiç müşkili ýok ki meselede. Döwletden gorkman gürrüňde ähli sünnet boýunça hatda ýaňy dünýeňňi beren gürrüňde aýtdym a. Görnenden soňram biz elam etýäs oň hiç müşkilimiz ýok ki. Ýene iki däne gürrüň aýtjak bolýan. Uzagrak gürrüň. Uzak gürrüň uzak bolanda gulak asmalary zerrak bolýar. Inşallah onda goýun netijelese. Ýene iki däne mowzuk açyklaňsyz galagdy. Diýip, elam etýän bolsaň kabul etýän, ahun elam etýäňiz diýip, hawa, hop, aýt namaz ne okymaýaňdanda diýip. Hop, ondan soramda, Mekgäň, Mekgä görä bolýas diýýäňiz, hop, Mekgede berlen fetwa başga bir zat. Siz kimiň ýüzüne çykýaňyz, gardaş? Bu gürrüňi çala açyklap bereýin. Alla kabul etsin, wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.